Gördün mü? Şonu gelip bir vs bir oynalı Serdar. Bu zat dimen kan bilmeýtin, aşy zatlar aýtman kan. Başta gelip ýalbar pradik gelen. Başım oyunu. Eger gaty görün bolsaň başlarsın. Mıngıl oynay gıydın. Sende eje diýen zat ýok. Teňe jeň barmy? Teňe jeň barmy? Ejeň barmy? Boldy mı zat aýdyp boldyňmy? Onda teňe ejeň. Şunya o dogran nele? Boldy aýdyp boldyňmy? Desem Kaymasız M416. Kaymasız M416. kaymasız ha. Bir kaymayın kapatayım. Oo. Benim kapattım. Bas. Türkmenistan'da ikinci diýdin mi? Bas. Hadi sen batçeň değil mi? Ha? Loy batçeň değil mi özüň? Bile lobby yok mu? Lobby'in yok mu? Sen de yok mu? Reslansta yok. Ateş. Sesin açayım bunu. Lobby'in var mı? Bak şunu. Oral. Lobby'in var mıydı? Sesin aç. Yok olsa tapayın mı? Yok. An bağım ka. At bunları. Çağırayım. Ateş. Badiye ara. Ateş. Var mı? Badiye. Ateş buraya da acıyım. Oral sen oyna şu ayarsa Oral. Hadi. Karış. Team match, let's go. Cover me. Reloading. Team has scored for the first time! Cover me! Clear! Reloading! Kill! Cover me! Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading! Target down! Cover me! Reloading! Cover me! Yarabbim. Barış Killing spree burun for the barış. blue team! Ne o brat? İsteyem dost. Ne o? Lazer koymak yattan çıkıp durdu ara. Şunu koyup durun burun karasın. Aytalı ona. Tezden mi? Al. Lazer'ın oyunu kaç o edeceğim. Tamam. İnandım tamam. No mercy!
Reloading. Cover me. Watch out! Reloading. Bırak lazerım yok derdim oynayalım bura. Bolmadı Ne mı? biliyorsun erkek olun sen lazerım yok diye. Bolmadı mı? Ay bu lazerin Ne, olmaz, bolmadı. pingin olmaz. Bakana köp bolýar da brata. Men hiç bakana tapacak ya şu lazerimi takayın. Hudaý utsan erkek de utsan diýen gaýt meselede. Boldy, eline sağlyk. Gel oyna oyna. Bakana üstüne bakana da. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Yavaş. Cover me. Reloading. Cover me. Reloading. Dead. Reloading. Target down. Cover me. Expired. Reloading. Gördün mü? Vay. Cover me. Reloading. Dead. Duro be. Cover me. Reloading. Expired. Cover me. Reloading. Enemy down. Duro. Cover me. Nice shot. The blue team leads with 30 seconds left. Tere atyan yok ama sağdan hiç şey yok da. Oh, whoa. Last one. Verma.
team victory. Ama çıkmıyor diyeyim bu. Ses var mı ses? Eline sağlık Murat. Tatlı. Sen kim Murat, eline sağlık. Ol buraya eskin oynayayım da kıyıl olmadı. Murat video çıkarmadı video. Yo. Jampa Rus oynaktırır. Lazır. Kuda gece koydum mu kalmıştı. Koymadım mı? Bol. Başka bir gün oynarız Murat, böyle mi? Bugün ne değil onu. Bu yapmayalım. Yo ne oyundur da yani. Lazer koyuyorsun. Lazer koyuyorsun, son başka at koyuyorsun. Ay bu bak şey için yandı. Koyda bu için yandı. Eline sağlık Azat. Sen de. Erkeği olma gel oyna. Bir ikinden yan koyup dur ha. Erkek olan oynadı mı abi? Bolmayayım mı? Oyna. Bolmayayım Gel mı? oyna sen. Yo gel oyna yani sen 30 ping bilen ha ben berde Türkmenistan oynuyor. 150 pingim bilen. Bu da beni yok orada Allah. Şonu gel bir vs bir oynalı Serdar. Bu zat men kan bilmeýtin, aşulatlar aýtman kan. Türkmenistanda lygyny, pingin beýikligini. Yo ben sana ayda oturuyorum da gel oyna yani. Eğer çoğunluğu bugün geçen adam oynar. Bir mikrofon uçuraydı ha. İkinkiden yankı edip durur. Bugün geçen oynarsın ya adam. Oynap Gel bilmeyen oyna. ha Murat. Oynap Bazı- bilmeyen. Olmasa oynayacak da. Dakikayın oynayalım. Oynap bilmeyen. Hem ha. alacağız. Gördün ha oynap bilme işimi. Oo. Ellerine sağlık. Adaç. Sen arkadan öyle yani sen şükür et tamam. Doğru. Şükür et otin hazır. Nerede ölmedim ki amca. Even the computer ulan telefon oynayalım o da skema. Bana mı edecek zaten Azat? Mala da Serdarcık. Ağırlaşacağız. Sağ ol Azat. Başka diyeceklerim yok. Sağ ol, Erkek oğlum sağ ol. der de oyna ya. Ey sıçak beyden. Orayı götürdüm. Tamam. Otulana şon ya öyle daha. Hem işe şon ya Ey öyle. tak oğlum bar. Tak oğlum bar. Sağ ol. Davay. Oynaşak mı diyen yok der edecek. Oynaşam görmedin mi yana? Nakil olanla. Evet. Ey ser. Didirme ayda Yancık ya. Seray. Seray. Ha Murat. Omda. No, go senden. Şu oturda var ha. Güzel yapmışsa ya. Belli. Ecen gel tezden oyna ya. Sıçak ya lafta. Güzel. Yer çoğulun adam gıydı. Böyle var ha. Güzel yapmışsa ya. Oturda. Doğru belli. Belli neyli. Güzel. Yo onunla demem canım yani ol der. Yana oyunu var oyunu. Biz de prik olduk yani ol. Bunlar komandası. Ecen. Bırak giriyan o bunlar. Girdin ha? Girmedin Azat. Beraber girdin ha? Ne üstünden pro ne mi? Ben öyle Ecen. Ya bey kurlama seri kovman. Azat beraber gittin mi gitmedin mi? Gördün ha? Seri. Ha Seri. Murat. oldu lordu gıydı. Kakar gel ya prosto. Belli. Ecen bir oyuncun kahar betir. Ben ne çimo ama o da onun ki. Prosto böyle da oyunlar da oturdun burada oturdun da ya. O doğru. Erkek Onun yani doğru. onun yetkilerinde gel tezden oyna. Oynar da oynayacak yani. Bulam de yapıp kontrol. Benim tuvalar diyormuşsun yapıp kontrol. Ece men onya haset yo. Men onya utoylu tuloyun haset. Sen Azat näli hasetin abi bilemem. Öl vuruşum gördüm gat olur. Azat senin hasetin näli bilemem. Azat maşenik. May sen diýenlerini bilýän. Ece azat man ölüm. Azat maşenik. King fuck yok. Bir mik uçurada da Murat. Ne diyeceğim bro? Bir mikrofon uçurup durmasan ikinkide yankı edip dur ha. Murat garaj mı açılıyor Murat garaj? Azat, gara sen şut kadar düşünmeyen olan ekenin ve şut gedilen wagtynda başta şut gedilip başlanan wagtynda düşünmeýän ekenin ve gülünen wagtynda sen gara boldu. Boldu Azat, boldu. Ben dinle böyle, men sen dinledin mi orada? Men sen dinledin mi orada? Ve sen oynanan wagtynda seriöz alıp oynaýan ekenin, men oynanan wagtynda şut gedip oynaýan ve sen bu şekilde devam etsen mana şu gün oynadık normal zayettin ondan sonra gelip benim üstümden güldünüz, on ettiniz, mon ettiniz. Sen
Meni dost ýaly gören bolsaň, men üstüme gara. gülmeden men on ýaly nemedem. O hiç şili. Gara, brada Men edeyim. adama sylam ýitirem ok. Yo, sylaň bar, yo. Durýan. Senin sylaňa ihtiýajym ýok da. Prosta aýtjak bolan zadym bir başladyňmy sylag bilen? Bada bilen. Gara, bir sylag bilen başladyňmy, şo bilen dowam etjek bol. Beýdip bir utuldyň, ondan soň gelip motor, o geplerine gerek ýok. Düşündiňmi? Serede özüňi gürleýän latdyň serede. Bir kol dik gördüň, agzym ýumdum. Eýdik gördüň, öldürdüň. May bir adam dik gördüň, agzym ýumdum. Eýtdiň, beýtdiň, özüň bir nemede, premo efirde otyrdyň, o näden ölýäň? Böyle indi bundan soň sen bile oynamaz bratan, problem ýok. Eger gaty gören bolsaň, başlarsın. Mıngıl oynay gıy. Hamza. Ene gara sen ýaly adam oraya götü başı bol. Gara sen ýaly adamlar bilen şonuň üçin oynamaýan, düşündiňmi? Başta gelip ýalwaryp ýadyk gelen. Başım oyna. Kim başım oyna çinýär? Boldy, aýdyp boldyňmy? Kim başı durýar. Aýdyp boldyňmy? Türk erkekler yandır gıydın. Saçın boğuk. Aýdyp boldyň näme? Kompüterden oynap utanam, bu telefon tutmana gıydın. Ağzyny örpe bermedimmi? Beğenýändigem sen. Ağzyny örpe bermedimmi? Tutup gitdiň näme? Yo, söwüp näme üçin söwüne? Men seniň derejeňe näme üçin düşeň? Aýtsa. Men seniň derejeňe näme üçin düşeň? Hälinde ölmediň. Indi söwünen ölýärmi? İkisiň arkasından gürleme, erkek bol. Ejeň gün öňmü dikil. Boldy, söwüp boldyňmy? Gürleme. Söwüp boldyňmy? Diktirinem bar. Söwüp boldyň? Diş deşigine gir. Sende eje diýen zat ýok, kakasyna belli ejesi ýok, adam seni şey Men ejeden eje diýen söwüp. zat ba. Teň ejeň barmy? Ejeň barmy? Boldymy zat, aýdyp boldyňmy? Onda teň men ejeň şunýa ogul dogran nalay. Boldy, aýdyp boldyňmy? Areşdir. Şunýa gandonlar bilen dostlar görüşüňiz ýaly oynamaýys we bu çağa Yok, olmay efirde maskara bolanlar hakynda habary ýok. Gördüňiz dämi? Şunýa haram olanlar efirde maskara olanlardan habary ýok. Efir. 30 ýaşly adam böyle götü var. Şonuň üçin ýetler gyzlar. Chatda ýazbaň. Bular ýa oturdular oynawan bilen ýoksa aýdam edip bilen ýok. Lewapça gürläp agzyna örendim bratan. Adam men wara. Ejeň 200 lüfi. Yan 200'ün eda huy. Yan 200'ün eda. Aýdyp boldyňmy? Areşdir. Ey, ejeň kogdan özüni. Boldy, aýdyp boldyňmy? Areş. Görüşüňiz ýaly dostlar. Chat'a gelýärler, gel oynaly, eýdeli, beýdeli, şeydeli diýip ondan soň geldiler, oynadylar. Bam. Ağzyna berip berýän. Ondan soň galdyryp bilmendiňe söýýärler. Bam. Ejeň, onunki siz bärlen eşden däsiňiz diňe bärde mute gidendir. Sessiz. Ve şonuň üçin men VS oynamok. Galdyryp bilmeýärler. Näme üçin men kimler bilen oynayın mesela? Chat'ını açyň, zadyny açyň, atmy ataşka bilen oynayın, han bilen oynayın. Başka kimler bar? Başka. Özünklerden. Eagle bilen oynayın, Volnikler bilen, Pandalar bilen, özünkiler bilen oynayın. Olar götürüp bilýärler dostlar. Bular ýalyklar bolsa sen meniň üstümden güldüň, eýtdiň. Men şut getdim, şutka düşünmeýekeni içinde gazabyny götürüp ýör ekeni düşündiňizmi? İçinde şu agyr diýipdir. Oyun, näçe oyunlar oynadyk, Nimotive'de görýän bolsaňyzlar, bizim gameplaylarymyzy, custom-kalarymyzy YouTube'da görýän bolsaňyz, bu oglan bilen oynadyk, zaýetdik. Başda şutka düşdik, zaýetdik, üstünden gülüşdik, zaýetdik. Biz meniň üstümden güleler, başgalaryň üstünden güleler, galdyryp bilmeýekeni. We düşönünden düşmänke ölýär da düşündiňizmi? Sırazy ölýär zaýety oyunda geplen wagtyňam bir sowet beren wagtyňam azyny otury, ondan soň gel VS oynaly. Ve sizden görüşüňiz ýaly eline berip goýberdim. Bular ýalyk VS'lerin köp gelmegini isleýän bolsaňyz, ýöne drujiski diýer. Başda drujiski oynagy zat diýdi, ondan soň gahar gazawa meni gitdi. Görüşüňiz ýaly minimalny 2 şota, 2 esse eline berip goýberdim. Chat'a gelip men Türkmenistanyň birincisi gel bir VS bir oynajak geldim. Prosta maňa agyr degen ýeri başda gelip oynaly diýip oyunda götürüp zaýdyp götürmekli de adam ýalda häsiýet bir gürleşip zaýdyp ondan soňam gelip bular ýaly pavorot, неожиданный pavorot diýär. 200'lik etmegi maňa agyr degdi we şular ýalyk munyň videosyny goýjak geldim, meni goýmamyň sebäbi şular ýaly adamlaryň barlygyny görüň. Hater, apaçyk hater.
Öğreňizden. Siz kim şular ya bolmaň dostlaryňyz bilen bu videonu paylaşyň. YouTube kanalymyza Play It Safe YouTube kanalymyza we Nemo Play It Safe kanalyna agza bolmaňatdan çykarmaň. Discord adreslerimize gelin, content videoları sizler bilen bile çıkaraly. Indiki videolarda efirde diyecek olan. Indiki videolarda görüşýänçek özüňiz go sevdiň, like basmaňatdan çıkarmaň, kommentlarda duruşýançek. Hoş sağ olun. Bye bye.